Esselamu aleyküm ehvan vatandaşlar, eli değilleşler. Canına sağmayın. Otuyorsunuz sağ aman. Bizim Hudaya şükür otuyoruz. Elbette geçilen yolun tezat sahanını Ustad Halifamız, Türkmenistan'ın halk artisti Ustad Moğlum, yani benim gönlün halifam Moğlum Muhammed Kuli Kasir filan. Halifa hoş gördük. Sizem hoş gördük. Bir näçe adamlar ýazdym ama. Näme üçin halifam öz Moğlumyň bilen gepleşik adam ýokdy. Menem wagt men ýazjak diýdim. Moğlumyň öz diýeni bolýar diýdim. Entäk men bilen soň ýazarsyň, öz Moğlum bilen başlady diýmesinler. Halifalar bilen ilkirak ýaz. Menen taýyn boldy. Hakyky öz diýeni adyňyz da Soň bar görüň boldy. Ondan zaran tawartyn. Ömrüň wagty ine bugün gepleşmediň 37-nji sanyny ine özüňe şaýat bolup ýetdiňiz. Ýakyn ýol kampaniýasynyň studiýasyny Ýakyn ýol kampaniýamynyň studiýasyna ýargydy bolýar. Ama zaran tawartyn Gonç Alanazar Topornyň adynyň sözümiň başyna bizde tawartyn aýdýar şeýlede. Ýakyn ýol kampaniýamynyň adynyň. Ýakyn ýol kampaniýasy Halifa nemede? Bu şu gepleşmede ýakyndan ýardam berýär. Gaty gowy, töweleme gowy işler edýäňiz, ýaýlymda görýäs, halkam gowy görýär. Öz maşgalamyzam hewesli, bizem şu şeýdäýsek diýip şemşardan. Bizem şu gepleşigine çykşaýsek Gonç Allah Nazarowyň diýip ýaman buýsunýarlar. Gaty görýäňmi şol gowda desseň halk derrew alýar, halk dinleýär. Gow jogaplarym, gow arzularym aýdýarlar, gow niýetler aýdýarlar. Gow işler edýär. Tawar. Ondan Ýakyn ýol kampaniýaň edýän işi Hytaýdan, Türkden, Dubaýdan istenip size geri haritleri Ýakyn atylsyny getirip berýär. Gaty. Ersipdirmi? Vay gowduny. Gowduny. Şu niýeden aldyň gurşaşyn? Oy siz nerede yaşaýansyz? Şu ýerde siziň ýanynda ýaşaýar, goňşuňyz da biz. Goňşa? Bilýän goňşudyň. Ýakyn ýol bilen zokmy kiňden? Yo, ýeger. Bilýärmi ýakyn ýol? Men bilem o. Ýakyn ýol bamol. Oň iş aňsada. Ne telefonuňyzy alýaňyz. Şu telefonuňyzda da ýakyn ýoluň programmasyny ýükleýäňiz. Onuň isleýän harydyny sargyd etip berýäňiz, derrew çyk getirýär. Dur. Aýtdym ana. Näme aşdy? Uşat dememi? Şol narhlary gaty galanmy ýa ardanmy? Ne sopracon? Ýok, amatlyca. Ardanmy? Amatlyca. Bahalarym ýüzüne ýadylgyja dur. Gymmat bolmasa bolýar. Ardan bolsa bolýar, ardanjak bolar. Ana bak. Ana boldy. Assalamu aleyküm. Wa aleyküm esselam. Aslında tanıdın mı? Artiste öyle gittim de hobiya diyorlar aslında. Daha yaşlı koymadın mı? Salam. Öyle sarığa yüklemeden getirdik. İyiyemmi? Ay bir aslında 2 saat mı döngüldük. İyi olacağını zevren aslında da bir aranada da var çövülüyence karıştık da aslında. Ha şeyle mi? Bu saat Aslında da orça men diýdimi? Sargyd edýäňiz derrew çyk getirýärler diýip. Ene? Adı näme şuň? Ýakyn ýol. Ýakyn ýol. Doğrudanım Ýakyn ýol ha. 3-4 sargıt etti, bize yetti. İşem bitti. İşin bitti. Ha Ýakyn ýol. Ýakyn ýol daş ýollary ýakyn eder. Inni ondan ýörekde Ýakyn ýol kampaniýamynyň agdy bir işgärler ýörekdesi de hormat edip bir sowgat taýýarladylar. Onu şahserde goýarlardy. Oğlum, taýýar kızın. Biz silahını Allah hilasın. Wazanın tawartym, ondan näme diýýärdiň? Ejawaýan bilen baran öýüme baran açyk görürdüňiz da. Ýa-da sowgatlar ejawaýan da deýiş bolmagy mümkin. Men bilemok näme sowgat taýynlaryny. Indi oğlum şuň bir gepleşmeden başyna bir gyýtgazyk türk geçäýeli. Ýerde dogulluňyz, maşgalaňyz bar edi. Näme siziň maşgalaňyzda bütün türkmen halky tanýar. Siz bir sungat maşgalady töweleme. Orta Aziýada, ähli dünýä türkmenleri, Kasimowlar diýseler. Hemmetinden bilýärler. Ýöne onda da bir gepleşik öýdük. Kiçäçik bir jogam bolýan. Bir gyýtgazyk tanıştyrar. Men özüm näşi Aşgabatyň eteginde Göýekçe obagyna doguldum 1963-nji ýylyň 5-nji fevralyna. Onu doğrudan men Hakan Pahiram Oradoğlu Kasimow surat keşdi. Peyzaj ýazýardy, kitaplary bedeýärdi. Gara sunwat aňrymyzda
Şunu kakamda sunwat bar. Men şu bizim maşgalamızın içinde şu täsir eden zatlar da bize şu men sunwata gelmegme. Şu kakamın aktör, hudornikler, yazıcılar, dostları vardı. Benim amal oğlancıktım, çağım var. Onu şu atlar bilen çayını naharına terediyedim ben. Onun şular şeyle bir aşır verdi Kürt yazıcı. Türkmenistan'ın halk artisti Hacı Anne Mehmedov, Türkmenistan'ın halk hudorcu Durdu Bayramov, Mehmet Mehmedov, Gulnazar Bekmuradov, Şajan Akmuhammedov. Şular yani adamlar uyuşup otururlar. Menem şu çay nahar gelen vakti şuradan gurrunu dinleyedim. Onun yine şol atlarını men sunwata gelmegime şol adamlar şol birinci halipalam diýdim hem ýalňyşmýan men. Sebäbi şolardan köp zat öwrendim de şolan gurrunyny dinläp onuň men kakam pahir özi surat keşem bolsa dutaram gyjagam gow çalýardy. Onuň günne bir oglan kak saz bilen oýarýardy. Dutar çalýardy daň bilen. Şo dutaryň owazyna turýardyk biz. Onu şol atlarım täsir eden bolmaly, sunwata gelmegime. Ondan soňra men şu aktör bolasym gelýär. Kaka diýip, onuň kakam meni öz dosty Türkmenistanyň halk artisti Hacı Anne Mehmedowyň ýanyna eltdi. Şu oglumy taýarla diýdi, institutda diýip. Şoň öýüne 1 ýyl gatnadym men. Hacı agaň öýüne. Owa, günnede özüm şeyle bir Hazan Mehmedov bir mehervan adam diýip, bir sesem meherli, özüm meherli, ýöne ýaman talapkärdi. Owa. Indi bir wakany aýtsak bolýar. Meme bir giýjak alsan halam ýa-da men Goýokçadan Aşgabat'a gelýärdim. O wagtlarym näme? Bu wagt gyal mal tuwelemi maş uluglar gaty köp awtobuslar dogly hedil nirä diýsen o wagtlar bir bagyryň awtobusu gatnýar bir Aktepek olam käýarym bir gelýär. Onuň bir gün giýjak geldi mene. Bardym bir minut giýjak alypdyrm. Gapyň agdyna durda ýalgyryp çyk. Menim näme giýjak alýan diýdim. Ay haçka diýdim. Bu şol öz mollumyzdan bolsa bizim şo döwürde biz şoňa hemmemiz haçka diýerdik. Bir hil hakamyz ýani garaýady bize oglanlara da gyýylara da. Onu haç mollum diýmän köpüýmiz haçka diýerdik o. Şonda bir gulabymyň diýene bir gazdyrdy men. Şarp boldy. Bir mindiçi. Men diýdim ataň aly bolup diýdi, ustaýga saňa garaşyp durmalym, gapyň agdyna diýdi. Onun gepin keltesi bir goşga öwrenýär, goşga öwrenýär bana. Ay menem näme omal ýaş oglan 17 ýaşymda bolsam. Edi diýeniň bir wada bolana wa, onu şey diýerdim bana. Şu goşgyny tä aýdyn şaň, gow edip aýdyn şaň, çaýam merjek gel, naharam merjek geldi. Öýüne işleýär. Gidecek otağı vardı, özün işleyen otağı. Şu tayda işleyedik. Gülälek gelnejem pahir vardı ayali. Onun maksat bar oğlu. Olur girmez şu jaya. Mehmet bardı oğlu neresi. O jaya girmez. Diňe şu Hacı bilen bile işleyedik. Ay bir günüm näme o ýaş oglan aş suwsuz. Yo bolanok täzem gaýtaly. Özüm bir gylygy bardy. Şu şey egine kakýar şey. Yalan sözleme diýdi. Aýdyp oturdum da goşgyny. Bir ters ähen mersen ýa şol mana göre aýtmasaň şey beliniň ýeň tejrübeli diýeni yalan sözleme diýdi, onuň ýene täzem aýtalýar. Onuň ýene aýtalýar yalan sözleme. Üstünden bary insan şu kakyp oturýar şey. Şu ödümü men şu ödüm düşünüp şoň üstünden barar ýaly çek bolýan eken. Bir günüm çaşdym ho. Dik durun aýdyp dur. Ağaç suwsuz akşam ara ýerden 9-da barýan akşam 9-da gaýdym da. Gaýtdym arkanlaýyn. Ödümden gidip bir gara bulup gelen ýaly boldy. Onu ýa-da ýüzüme suw sepip edip üfläp
Yılga üstüme şey özüme geldim. Üstüme tul yılgarıp özüm yılgar şey. Näme sen erkek şahu näme hile yal çarşan bolýan diýdi. Men maňa da bir erwet boldum. Namus ettin ha. Namus etdim ya. Gepin keltedine şey dip şo teatr sanat institutu taýinlan Hacı Anna Mehmedow. Onu men bagtyma institutuda girdik bolýan Türkmenistanyň halk artisti bizim çeper ýolbaşymyz Ata Alow boldy. Bizim bagtymyza näýil halipalar duşdy da Türkmenistanyň halk artisti Çary İşanoğluýew, oğulları Mehmet Guliýew, Bayram Seydullaýew, Gülmurat Amanow, Nur Allaverdiýew, Oğuljan Niýazberdiýew, şular herse bir urdan okutdy bizi bir sahne dilinden, bir sahne hereketinden, ýene bir sahne ustadlygyndan, aktýoryň ustadlygyndan. Ne şolar ýaly halipalar eline düşüp kämilleşmek. Onu da şu men halipam ur aydan söýdi var Hacı Anna Mehmedow. Son wagty söýýärim ýeterlik däl. Son wagtyň aşkyna düşüp ýaşamalýady. O wagt men ýaşdym, soň düşündim men şu bir näçe ýollar geçem soň. Dogrudanam haýsy son wagtym bolsa şoň aşkyna düşüp ýaşamalykyn sebäbi biziň kärmizde şeýle soň öýdüň bar ýani eken şoň üstünden. Sen öýde de gurrun sunwat ýolda da kelläňde sunwat. Mysal üçin bir keşp ananan bolsalar şoň pikirine däsen. Işe gelseň hem ýene şo pikirde. Iýje ýataňda düýüşüňe döýýär. Ana şo aşga düşmek şol. Ana şonu dörýäsin gat diýetde. Dogrudanam şo sunwatyň aşgyna düşüp sonwada ikili etsen, sonwat sen siýlemeýär. Sonwatyňam döremeýärsen. Sonwata neme aşyk aýdyň piriň bir aýdan sözi bar. Sonwat nerese çagan kalbyna meňzemelliýär. Nerese çagan kalby arasy bolmalýar. Ana şu datlary neme şu institutda okuyan döwürlenmeden tuvaleme men aýdym ama aýdýanna. Bolýan Ata Alow halipam. Men aýdym bilmeýän eken bir dostumyz bir men bil okuyan oglanymyz toý etdi, şonu bir kuşdan halk aýdym aýtdym bolýan. Şu wagt men harman näliýini goýjak bolup ýörün, men kereme roluny adam tapman ýörüne. Ýerti men institutumyzdan ursadalar bar bir tanış dip şeýdip meni 3-nji ýyl talip kam şo oýuna goşdy meni. Liza Garaýewa Harman Näliň keşfinde, Gülşün Alizanowa Harman Näliň keşfinde ikisi dublýordy. Onuň şeýle ulu artistler da Töre Anneverdiýew, Liza Garaýewa, Savratayeva, Urazul Abbasowa, Uraz Arrikow, Ýaşymrat Akyýew, şolar ýaly Anamrat Muradow bir ustadlaryň içine düşdüm. Legendalardan. Şolaryň içine düşdüm. Sen kim terýärinem entek senne tejribe ýok, men talip bolan. Ýöne şolar dolýan eken, seni öz ýyzlaryna terkäp seni çekip alyp gidýän eken, men şonu duýdum. Şolaň şo özüniň ustadlygy bilen saňa kömek edýän ekenler-de, sen keşfine şowru bolmagyna keşfin. Şoýlam o wagt dekada diýilýärdi, 84-nji ýyl Moskwada o wagt her 15 respublikaň dekada diýilýärdi. Şo taýda çykyş edilýärdi 5-6 spektakl bilen Moskwa şäheriniň Mahat teatryna. Ana netibem çekip ilkinji gedek men tomoşaçyym öňünde. Öň bärde tomoşaçyň öňüne çykyp görmändim. Ýöne bärde taýýarlyk işlerini geçdik. Soňam şo taýda Iqlatyň içinde geçen adam mol bilen. Soňam aňaryp barıp Mahat teatry bol gat balkonlar tomoşaçym doli. Bir derwatanra. Birinji tomoşaçyň men tomoşaçyň çykyp göremapdym. Bäş on adam öňünde oýnalýatdy. Bir aljyradym. Onuň
bolsa da yine özüme sebäbi halifam diýer de şu bara gaty aşa tolgun soň alжыrasaň bara sözüň ýadyňdan çykar. Ondan sesin gyrlar diýerdi Atalaw halifam. Şoň üçin şonu basjak bolmaly. Sen özüň şu ýa tolgun manam ýa alжыra berseňem özüňe bir hili anam gerekde esas anam gerek. Şeydip men alıp çykdym ýöne soň ýene bir iki ýerde oýnaldy da. İkinji ýedekden özüm gowduýdum. İkinji ýerde eýem ýöwreşdim şoňa. Ben. Ene şeydip 1985-nji ýylda Türkmen Döwlet Pedagogika Sungat Institutyny tamamlap, şu wagtky Molnepes teatrymyda işe geldim. 85-nji ýyl. Men doğulan ýylim. Ýa, 40 ýyl. Onuň näme Okumardan 45 ýyl boldy. Aýam onu. Öyleme ýarym asyr. Ejeway bilenim böyle ýany ýollaşym bil okuýardyk kurslar. Ana. Bu görüşýärdik böyle. Gümür ýamry diýen. Gümür ýamry bardy ondan. Bari mara uğrattılar. Benim Molnepes teatrını alıp kaldılar. Ejeway marda doğulan orada. Ondan sonra Murad ve ETT'nin halk artisti. Şovat teatrın yol başçısı. Atalov'un baş rejissörü. Onun bir gün beni çağırdı. Näme diýdi sen bir Ejeway gidipdir, Mara'ya gidipdir, sen ha istemetmedin mi sen neydi? Benim näme? Sonra Murad diýdi. Sonra Murad bilen Atalov ikisi pilot ýür. Sen gowum görşäň ýadyň soň bilen Atalov bilýär, bolýan şonu. Aýla. Bu şäňe diýýän ha, ay, onu diýdi ýygyna, menem diýdim, "Hawa, sen şoňa öýlenjekmi?" diýdi. "Hawa" diýdim. Ay, onu aýtmalan, iý bermezdi diýip. Şeydip bir Ejeway ýygyna getirdiler. Bärik Molnepes teatry. Atalov sonra Murad bassakdyr wagt. Hawa. Ene şeydi men Ejeway bilen bili işläp başladyk. Soň bir 5-6 aýa Gökçe'den gatnadyk. Toy edemeden soň. Toy edemeden soň. Soň onuň bärden jaý berdiler Aşgabatdan. Şeydi bine işläp. Indi ýanky çağalam ikide bir oglum bar. Boljagy edim Selvi. Onuň söhbet, onuň söýli. Bulan üçüsem şu Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny tamamladylar. Olaram men dogrudanam olara bar siz plan ýol saýlan, plan kär saýlan diýmedim. Özleri ulugy ilmam, körpe ilmam ikisem şu alp barjy bolasymyz gelýär diýip gowur ýetdi şu käri alp barmagy. Onuň öýde de näme Ejewaym şonu diýişler menem. Onun gururumuz şu teatr, kino, edebiyat, tarih barada bolandan maňa täsir edýärli, sağalamada täsir eden bolmaly. Şu biziň gururumlarymyz. Şeydip şolurdan okajak diýip şeydip bularym şolurdan okadylar, tugolamy. Gatgowy. Geldiler, Şemşat Kasim. Nesibe owna. O wagtryda. Şemşat sanam mena gyýdym diýen. Gyýdymam diýen, köşegimem, gelinimem diýen, tugolamy bir garşyk gitdi. Bize geleli bäri şu men şu öňden ýaşap ýörenýär boldum diýipdir de. Şu hojolukda, şu maşgalada öňden ýaşaýly gaýnanam, gaýnatamam şeýle gowy garşaly. Ay oğlum mena şeýle pikir edýär çağaň da. Oğlum sen perdenden ýollaşy da onuň ýa çağaň ýaly görmeli. Şeydip Şemşat sanam şolum Medeniýet Instituty tamamlady. Ne teatr, baş drama teatryny işläp ýör tugolamy. Biz öýde elmedam nahar başynda bolsun, çaý başynda bolsun, şu teatr gururun, kino gururun, aýdym saat gururun şol. Olam näme birege sebäbi hemme zady bilmek mümkin näle. Sen bilmeýän, olay diýen, oň bilmeýän, men aýdýan gara şeydip birege bir kömek diýen ýaly. Olam Şemşat sanna bir ýerde çykyş etmeli bolsa, ýa bir täze keşip kılınsa, tugolamy işeňe rödi. Çağatyny ýat çağalaryny ýatyrýardy. Daý diýip wagtyň bolsa biraz
sözler işleýärlik. Monologlaryny, tekstin sözlerini. O tek sözlerini işleýär, telewizionyda çykyş etmeli bolsa, ya teatrda bir kesiplerden bolsa, şoň sözlerini intonasiýony, eheng boýunça, ehengli dogry real öwretsen edip çekinmediýän men. Arkayın Halipam öýde diýende. Şey diýende. Şoda şowalýardan. Adam diýende öýde de halipam bar diýä. Olaram görýärmi nesibet çekip bir döwür atalaw halipada okudukdyr şem şatda. Görýärmi? Bir günem söhbet diýär. Şu atalaw üçin ýanyna barsam sapagyna girsem bolmay diýdi. Menim birden halama nurmaz boş wagtym baraýsam diýen itde menim oň azady gowurýar diýdim. Örnesin gelse biz özümüz okuýak, biz öýüne çağırýardy. Ata Alowum, Hazan Mehmedowum, gyýlar, oglan mysal üçin bir parça goýulýar. Şonu institutda wagt diýenem nä elmeden ýetdirip durmagy az bolýar köpüler. Ondan saat planşyda öýe baryň diýerdi. Kim şoňa öýüne baras? Bizem talip ilka karnyň doýurýar, çay berýär, soňra öýüne repetisiýa diýerdik öýlerini. Ýa-da hakyky halipa mahsus zatlar şol. Şo hakyky halipa şu şägirdine edil ene tan gözü bilen garaýşýar, garaýap bilýän halipalar da şolar. Gaty dogry. Şol neme bir spektakl özüm näçe ýyllar işledigini institut tamamladyk. Bu Hazan Mehmedowum, Atalowum şu sahna garasynda bir talipleriniň, öz talipleriniň işleýän wagt gelip şu seyrederdi bizim işimizi. İşleşmede. Orlar dip sapam okudyp öýüne gaýdaýmaz. Ýok. İşleşmede seyredýär. Soňam çağırybam düze düşberýärdi. Plan ýeriň hakowalyn, plan ýerini ýalan söýleýän, ananlarjy däň. Ine şeýdi balmal. Elmi tamam şey diýer, özüňizi aýaýaňyz, sanatda özüňi aýasaň bolanok, özüňi doluluk gülüň bilen sahna bermeseň bolanok şun botdy diýip şey diýerdi. Onuň şu esi aýbyr soň hasaplak görýär nämen. Elmi tamam maňa käýýärdi, sen mümkinçiligiň bar we näme ulanok diýerdi Atalaw. Paýr. Menim oğlum çynma edýän, çynyň edýän oklay diýärdi. Men bilýän çynyň edýän etmeýän diýip. Paýr. Ondan bir günem bir spektaklla repetisiýada otýus. Ondan şo taýda bir monologum bardy. Men ağır monolog. Ondan bilen sahna garasyny dinläp durar ekenler. Repetisiýa arasynda ara kesme bolan bärik kellidi. Şoman onuň ýadyma düşenmi? Ýadyraý. Uşagaýdy. Ağır monolog. Bolýa. Ey tümün han, men sana hayran. Hayran sen Türkmeni tanamaýsyňa, ýoksa tanarsa bolunsun haýwan. Türkmen mutyy bolmaz seniň emriňe, bilmesen bilip goý galan ömrüňe. Hanjaryň tygyny saýlady Türkmen, oglun näl, tuğuny saýlady Türkmen. Düşman diýär-de, oglum diýär, ogly 8 ýaşly ogly ýetir düşýär bolyn, tuğuny taşla diýär. Bolmasa da oglum helak etjek diýerler bol. Oglum araýyn men tuğumy taşlaman diýär. Şoňa ol Yaman ağırman. Ondan yankı gördük grimatona gitti de anniydi sözlüğünü verdiydi. Benim yazılı tekst var verdim. Okudu bir gerekti. Dinlediydi. Yankı monoloğunu aydıp verdi halipa. Gözlerde dolur deydi oğun. İnnamzan cümşülekte. Indi bir küçük ýerden premiera. Yürüýte bar durup da kulisse men şu aýdy şoň. Ondan şu taýda bir kedek aýdyp berdim men gol oýlaýan ýöne köpürägi işlediydi. Men tek bolýa diýjekler ýöne gol oýlaýan diýdi. Onuň kulise çykyp şu oýundan soň öňümde dura halipa gelip bir elim masjyda şeýdi bir kucaklady.
Inni men sana şagirdim diýip bilýän neydi? Menem hasaplak gördüm bu institut tamamlanmada 20 ýyl bolan eken. Şonda 20 ýyldan soň bana pata berdi o halifa diýdim içimden. 20 ýyldan soň ýa aýdýana ýoksa şo yetmez aýdar ýörür da meniň bolanok, onyň bolanok diýip şeýdip hiç gowy yetmeýärdik ha. Onun şu bizim öz derejesine ýetirjek bolýatda sebäp şol şagir talipadan oldurmasa kär ýetirdiýän şo da ho. Biz olardanam ýokary bolmalylar ýoksa kämilleşmek üçin, ösmek üçin bolýan şol adamlar bilen, şol halipalar bilen, şolar bilen işlemeň özü ol bir näse kitapxana ýaly uly bir mektep. Ine şol halipalaň aladasy bilen, şolaň azabı bilen bilen şu Türkmen teatrına, Türkmen filmlerine şeýle üstünlikli çykyş etmäge şolaň ýardam gatyrlar. Atoğut Halifa Can'ın tavarızın hava tuvalama tomaşaçılarımızdan, dinleyicilerimizden süzağışı beren bir kiçirak gurrunda strukturiyonu uludu adın içinden qaydan kiçirak bir tanıştırışta Halifa Can tomaşaçılar hatırda giyinseyim tanandırlar. Oğlum şu gepleşikte ben bir näçe mihmanlara can edeyim. Şu gepleşikte mihmanlara can edeyim ya şu gepleşim alp barsı ökümünü öğüm sorular bereyim mi? Öğüm sorular. Şeydeyim mi? Onu men telefonu ayrayan. Mel oğlum arayayım. Soru sormasın da. Hava menine sorayan sebäbi men kuwat barjyrak bol. Da. Tö mihmanla maslahatlaşan. Halifa men birinji derejek sorum. Siz il arasında Oruç Kasim diýip tanalýanda ýürgünler. Muhammed Kul Kasim diýip näme okuçylar arasynda gidýär, elmede ama. Sizin bir näçe gepleşiklerinde bellak geçdiňiz, o soraw käme bertdirmen hukmanlygam ýok diýen, o ayna. Şöhret ayna. Ya asbur geçer misinler? Ay var. Bir gıyt Tomaşaçılar için gızıktı olmalı. Ha, ilkinci İnglemediğim vardır ha. Ha, bu şoňsy ne dur geçer mi ol? Gıyt kız dur geçer abi. Uğraşadım diýeler, uğraşım diýerler, uğraşam diýerler. Men uğraşaýda bolup durdum. Ha. Onun şu uğraş diýip hakyky pasportda Muhammed Kul Kasimov. Ha. Ýöne şu ýörgünli bolup giden o içinde şey diýem şu uğraşady galýa da bana. Onun Atida haýtyny tutulan gowy. Bana ikisem gowy. Seýlen. İkisini de haber ýa. İkisini de haber ýa. Sebäbi ne o wagtlar, o wag adamlar şey diýip tutýar. Ýöne men gulluk doşlam bar. Ne olur hakyky Muhammed diýip tutýarlar. Sebäbi gullukda pasporty getirip ýörýär. O şo da. Soň içinden şolar Muhammed diýip tutýarlar. Onuň ýaşlyrak adamlar şu uğraş diýmeli bir hil görýärlermi? Onuň Muhammed Kuly, Muhammed diýip tutýarlar da. Ha, toýra. Ne ayna neme hesretli söýgü diýip bir film alny. O adam biz ýa men bir gullukdan gelen wagtlamdy. Institut tamamlap. Onuň şu döwür Türkmenistan gatgalynyň artisti Anamrat Muradov. Şu Hummat Kakazan neydi bir film alacak kolya bolun neydi. Bir aydym çoğlan gerek diye bolun sen soňa bark gördün neydi. Ondan menim sen halg verdim deydi. Ay şeydi bunun men çağırdı. Şo adam söhbede hamile di ejaway. Şo döwür. Garaş gördüm. O garaş gördüm. Aha. Ay şo ýagdaýlar düşürlüler şo film. Onun ay bilim ne bir halkyň içinde gowurly sebäbi türkmeniň bir asly rawayaty soň desany bolup giden näme? Ha. Onuň halkyň gowurýan eserleriniň biri aýdymlar hem şoň ýa. Onuň şoňa bardym bolýan bädi diýen aýdyma diýdi başga bir aýtmaly bolaýmasa diýdim menem ýok özüm aýtsak diýdim. Başga. Awa. Sen de Hummat Kakazan. Awa. Özüm aýtsak ay o wagtça belli wasylaň adyny tutdy menem.
Men neydim bas, dälem bolsam şulaydymlar, öňden höwes edýärdim, şulaydymlar. Ýöwrüň tanşdy diýen bir Tanış, eserler. hem mesel bolyn ýöne bir kuştansyny bilýärdim şol aýdymlary. Onu şo gallar kaç aýnam aýdyp berdim. Aha. Mutka kazana. Bir topor aýdyp berdim, boljak diýdi. Onun Türkmenistan halk artisti Ýolaman Nurimov, onun Oraz Anine Pesov. Şular çağırıp, şuna gow edip öwredin gene diýdi. Indi Aýtma. Hawa biz professional aýdymsy däller. Onun öňe men Akbarat Türkmenistan halk artisti Akbarat Şarif bilen işledim men aýdymlaryň üstünde. Onun bilerim şu iňçe tilsimlerini öwretdiler zamana. Ay biz gönürek geçäýärse, baş bolmamysan. Ana halipan gerek diýil ýa-ni ýerde şu taýda. Onun şoň iňçe şu hakulenan bolly ýürek para ey geçäýärse. Goýur sana halipan. Onun hay dede bilmeniydin garap qal arkaç aynam ho seni duşurdu ihlasım qal arkaç aynam ho qal arkaç aynam ho gözüm düştü intizara qal arkaç aynam ho bolly yürek para ey qal arkaç aynam ho şu taýny bolly ýürek para ey geçe. Şu kakulen alhana diýerdi. Şoň ali bir iňçejik nemelerini ýa bir süýjitmeli ýerlerini bokurdan tändirmeli ýerjiklerini şu taýda bokurdan tändirip goýur dip şu halipalardan hem öwrendim men. Onun şol aýdyky filmim hem ýa-da aýdymlaryň ýerine düşmegi şu halipalaryň beden kömeginiň esasynda şol çıktı da hawa. Yani halipa şokina ilk ölen mensili Oraş Kasim diýip ilk ölen şokina üstülen sidi içkinler daşyndan tanadım ondan dogrusu men tanamakdym. Ömrümde goýdum o kino. Ondan soňam näme? Şu film çykdy, ýalyň aýaklaryna film çykdy näme? Güýdüň başyna da sen çağırın 20-sine de söhbetçan dünýä indi. Düýnüň universitetde dogry. Onun ejem pahir diýdi. Şoňa söhbet owadan adeken saat söhbet boldy. Şu oýnan keşim adamda haýalyp söhbet etdik. Diýişim ben bilen bir hil aýdym çağalygyndan ýa-ni dil bitenni de şu näme kampahir ýa-ni şu men aýdýan aýnalarymyň bir kısagyny öwrenip durýar. Ýa-ni dil bitenni çağadylar. Onu şu damarlar çykyp ýa-da bir gyýgyryp aýdym. Geçikkä. Şeýdi ondan şu söhbet ady bilenem özüň aýdymçy bolmagy, artist bolmagy, bir şu adynyň hem täsiri bar diýenne. Eýsem näme? Görýärmi ýoksa bilkül bir açyk teatrda da işlerde kiçikkä de wagt söhbet. Bir näçe spektakllarda oýnaýardy, neje boglan oýnaýardy. Neje boglanna şu wagt oýnaýasyna diýip şu göz jagyny balkylladyk. Ol men aşy aýdyň pirini ýanyna gidip aýdym hady uranıp gelip senden arym almasam atamy ogul bolmadygymdyr diýip göz jagyny balkylladyp şoma oýnaýasyň içinde. Kiçiliňde oýnaýardym sen? Belki kiçiliňde oýnaýardy. Men uly nejep bolam kiçilecek bol çağa nejep bolýardy. Şoňa umumyň halipa ol eserleri giýinden halkyň içine bir arena giýilmeginde ýakyndan bir ýardam etdim kanýan arena giýilenden soň bir halkyň içinde arena içinde sungat arenasynda bir öýüňiz bir poçertymyz bolmaly, dogry dämi? Onda hofedigi halipa ýene bir baňa teatr galdyran spektaklaryň biri Gala spektakly. Qala spektaklynda bolmaýsa manasyň bu ullu qalbyň kiçirek keşipden. Ýöne men telewizorda gördüm. Edil teatrda tamaşa etmek maňa nesip etmedi. Ene o Gala spektakly Türkmenistan halk ýazgy Gylçymrat Kakabaýewiň eseri Türkmenistan halk artisti Täçmehmet Mehmet Weliew sahnalaşdyrdy. Indi garip şol spektaklda bir kiçirek rol ýöne giden adet gidýänler şotaýdy. Bir şol arada da dikkat tutup geçäýlik.
Gatyk sorak berdiň dogrudanam. Men gaty täsirlendim şonda. Awa özüm täsirlendim. Şony ilk işläp başladyk. Täç Mehmet Kılçmırat onuň şu agaýdyk gelýärdi. Ýani keşfin özü däli wagşy. Ha. Däli wagşy o wara şu boljak wagtlar öňünden şu ýüregi duýýa-da şu uruş boljagyny duýýa. Onuň tersine aýdýar toý boljak dik gelip aýdýar-da. Indi şony aslında da aktörlük sanatda haýsy keşfi işlerde de şoň ters tarapyndan barmaly. Ozan üçin palajitin gahrman bolsa şoň atrisatyl tarapyny gözlemeli, atrisatyl gahrman bolsa palajitil tarapyny gözlemeli. Bolmasa şo keşf ýöntem günümel bolýar. Sırlı bolmaýar. Şoňaly onuň kıyna ýanky ol Ädre uruşturmaly ýöňe ýer ýani. Onuň bilen gelip toý boljak diýip oturýar gelip. Onuň şonu aňyrdan o aşakdan çykýan ýerim bardyr. Şeytan çukurdan. Şonu men her hil heňe salyp gördüm men. Salar sar ýoluna salyp gördüm, damana ýoluna, ahal ýoluna. Şu gözläp ýörün. Onuň täsirmet bilenem günne işleýäs menem şu bolonokda ýüregime jaýdalla. Onuň täsirmediň ýanyna bar şu ara kesme watam gün berem wagtymda işlerle şuny. Men ýüregime ay uruşan işler inte köp ulu rollar bar. Olar işlemeli. Sen beren okdyan. Awa ay edersip ay kiçiräk roller edip heňeçiň bilýän men. Anan ýany şeýdip onuň burun ara kesmede yatan yer ýa tolsun Kılçmırat kaka bayf otuýur. Onuň agam salamu alaykum bay. Kılçmırat aýdym, şuňa hem tapmany eşitmay, her hil ýola salyp gördüm, bolan okdydym wan. Bir diýişini gatyp görülemesem mat tapaýdym sen. Wa, men diýdi şu goşgoýny ýalamda diýdi, bir kulama oga geldim men diýdi. Han hinglenip berdiýdim bolam. Hinglenip berdim ha. Gün allyma tanışan ýöne çok şodruýdym okda. Indi Buloňa gidip berdi. Hawa hinglenip berdi şey şuňa allyma diýdim. Indi meni täsirmeden bilen o adam sahnada Halipam Atı Alov Gurban Muradi Şah'ın keşfinde. Aman Gurban Nurdiýew atalyp Çary Şan Uliýew Garawatyr. Oradarlyk Gural Mehmet Han. Onuň köşülaga dykma serdar. Onuň hemmet otuýup şeýle. Onuň benim men biler işler diýmen, şuňal heň tapdymam diýmedim. Ýok. Çykmaly aşakdan çykmaly ýerim bar. Hawlamatam bir yan gitti Kabe menem bir yan Pelek senin permanından kara bağrım giryan dertlerimi diye bilmez zalim doğun gitti kardeş gitti kalım bu dünyada kim horumdur kim var namar pelek pelvan pelek zinhar canın tenne amanattır anzane
Ya gelip çöküp oturdum ben. Hemmeti göz dolu öldüm. Ben gözümden payrattı. İyidime seyrettim ben. Halifa'da gözüm oldu. Son yalnız çağırttım. Nereden taptın bu hene deydi. Benim yan kalsım radağı şunları öğretti dedim ben. Ayong dedi, değerli, onun içinden zaptura, ondan çıkar dedi atalım. Sondan çıkıyor da son ağlatlar deyip, diyor öyle sol. Onun suat kevat sonra var ya. Gitmeyin dedim, bokurdam, doğru, burada halifata ol. Neme, köpülün sonra veriyorlar da en kovuruyan kesin haysi deyip sonra veriyorlar kevat. Şol kıskacık rol, keşf yönü, şonu ben her yerde şu keşf oynama hoğlayadım. Şu anda kendim en kovuruyan keşfim deyip sonra hata ediyen. Ulu rol yok, kiçi artist var diyorlar ya, kiçi rol yok. Kiçi rol yok da rolun hemmeden ulu, yönü kiçi artist var diyorlar. Son hali, şu edil var, 4 setirde de şu halka yitirmeli lazı, halkın yüreğine ornayacaklar, yitirip bolya. Bunun haçanla yürekten çıkanına, ödün lezzet almasan halk lezzet almıyor. O isle komedya olsun, isle drama olsun, tragedya olsun, halkın yüreğine barma için ilk sen ödün anarın için qoğaz olmalı. İçin qoğaz olmalı. Qoğaz olmasa için. Onu soğuk qoğluya, tomoşaça. Yılı şu tomoşaça esasam sahnada. Yılı mehru gidiyor. Artistten. Ya kinoda da, filmlerde de şoň galla. Aktörün şu yalan gurlağı uğradığı sesinden yalan ehengler çıkıp uğradığı tomoşaçın kulağını kesiyor şol. Haçanla yüreğinden aydanla. O görünüş ona bar ya. Sesi de mehr duyup bolýar da. Ol aňarsy sunwatyn näme? Hemme sunwatyn bırakır biz umumi şu adamlara täsir etmek, bu täsir etmek, adamlaryň bir kalbyny oýarmak, kalbyna bir gowgolong tapdyrmak. Ol yan kaýsym bäli ol komedya bolsun, tragedya, drama, melodrama tapawdy ýok. Şu täsir etmek. Ana şu halka täsir edebilsen ýanky many oýunçydy. Onun sunwat tabi. Şu durmuşa ýakyn bolmaly ýa-da. Durmuşa ýakyn bolmaly. Ýene durmuşyň edil öýedini görkezseň bolanok. Sunwatda biraz çeperçilik ýoly bilen sünnälap ýetirmeli. İdealim gerekmi? O. Şoň ýaly onuň bizim kärimiz gaty kyn ýöne şeýle awraýly kär ýöne gaty kyn kär. Pida etmeli. Owa. Sunwat pida talap edýär diýip aýdypdyrlar ha. Şol özüňe bir agram salman ýa kiçik dillen bärdi. Kämir ýüregiňe beýniňe agram salman aýtsaň ol tomoşaça täsir etmeýär. Halipam diýerdi atalaw. İlkä gow diýdi aňda aýlamaly. Soňamon ýüregiňe salabam şeýdem halka bermeli. Ana şonu halkyň ýüregine barýa diýetdi. Ahyr şol. Gaty dogry. Şol atlar görýärmi? Bir de şol aýdylan sözler soňundan soň şon durmuşda öz işläp ýören wagtyň üstünden barýan, isleseň islemeseň. Ol mümkin hem däller, hemme keşfim bir şow bolup çykmagy. İçinde şowlar hem bolýar, onuň boyun almaly. Käwat şu wara edeýin şunyň bilen emedýän şusun şonsa bar da. Yerine düşmete bolanok. Yerine düşmete bolmaýan eken hoşul. Ýöne bir zat bar şu atylamak daşdan gaýtma diýär. Şu bolmaýysyňdan bolma diýip şiddertip durgan ahyr bolýar. Oda näme zähmet diýilir. Hemme zada güýçlü şu çanyň bilen
yapışmak gerek, sonut şonu dörüye. Zahmet esası zahmet. Şu wat köp yaşamı käsi düşünen ok da şu sapakta geçen zadyny şonu öýüne baryp gaýtalamasa onun näş gerek. Şu kesip dören ok. Sebäbi aktörüň öz üstünde işlemeleri var. Dine özü bilen. Ana şonu aňa da girýär, ýüregiňe de var ya. Ýöne mollumyň diýenini gaýtalap dursaň, onda sen erkin sunwat işgär bolup bilmeýän. Sen bağlı bolýan, restora ya molluma. Şoňa da gaýtylamaly bolýar. Şoňa han özüňki bolmaly. Mollum restor saňa ýol görkezýär. Şo nähil bolmalygyny saňa salgy berýär. Galan sen özüň etmeli. Özüňden çykmaly. Bir gezek radioda boş okudum, seydiň oşulary. Menem Atalaw Halipama öýküni okudum da, menem aýçy oglanlarym Edil Halipam öýüdi bolýan aýdyp ýögdiler meni. Menem onun öwüldüm. Aha. Aýtsaň gelýär. Men mollumyň äheňinden bilýärdim da käýeme üçin çagyrýam ýa şeýle çagyrýam. Nerede o sen neydi? Benim plan yerdedim. Geli bilýärmi diýdi. Orada da dip käýiz, o diýdi. Onuň bardym molyn Halipa, o aňyr içki jaýdaken maşgalat anadaýda pahyr oturan eken. Salamlaşdym da Halipa wam diýdim. Ha, garaşy oturup baraý diýdi. Onuň bar oturmaga maý bermedi. Molum halam alaykum, wa alaykum diýdi. Näme atalaw boljak bolýarmy diýdi. Hani gördüm, hani diýdi. Näme baga öýkünen bolýar diýdi. Ol öýkünmek sunwat däli. Orçasyna aýtdy. Kapirnie это не искусство diýdi. Özüň bolaw diýdi, maňa öýkün men tehnikalaryň, men guruden watlamet, ýöne sesin maňa men deçek bolma. Gaterbet 10 minut aýagy üstünde goýdy meni. Oturtmady. Diýdi. Sen niýdi bir akyllyja oglan nip berdim, o düşünjeli oglan nip berdim ben. Efendim, men diýen tamam edem, ama öýden agay sen nip. Şunu bilen öýkölýär. Gagaram gelýär. Sen niýe bir hog, men niýe gowur berdim. Näme öýkünen bolýan, şoňa diýe akylyň ýeten okmy diýe. Öýkünlerligini niýe bilen okmy sen niýe. Şoňa har gelýär. O wat ýaşda ho. Tawapdan toplamak. Şo maňa sapak boldy. Onuň sen işlesen, islemesen halipalar bilen işleşden kimiň eline okasaň ýa bir sahrada sahra ýollaşy bolsaň, şolardan geçýär. Onu sen özüň bilen ok. Şolaň äheňem geçýär, hereketem geçýär. Masal üçin şu enataň oğlağa ýere geçýäli hässet. Şu mollum bilenem köp işleşi bersen restoranlar bilen ýa aktyorlar bilen şolaň bir zady geçýär saňa. Onu özüň bilmeýän. Onu üstesini özüň ýazajak bolmalylar. Şäm öýkünüp ýazajak bolmalylar. Geçýär istesen istemesen käbiri bir rol oynasaň ýa bir goş okasaň planın, Halipaň planymy diýýärler. Filýa adamlar bilýärler. Halipaň planymy diýýärler. Ana şol, ne şo gowy. Öýkünmeler. Halipa. Atalaw mastersyň ustadyňa käýedi. Dol netijaly. Şundan soň şu näme şo gap berdim. Näme öýkünen bolup delmäň. Şey. Öýkün bol. Atalaw bolýar, atalaw senden niýdi? Öýkün bol haw diýdi. Näme ýa? Şundan soň näme gap berdim Halipa. Näme şo gap. Şoňa bassadan soň. Senin duýduň iýdim, nanyny iýdim. Galypdygam etmedim Hudaýa şükür. Käte göwe gallym, kä gökden indim. Emma hiç yitmedim Hudaýa şükür.
İlkinci sözümü senden başladım, duğduğunu sıyladım, yalan yazmadım. Dine senin kaşın bilen kaşladım, dine senin yağdın bilen yağladım. Yitiren mi sen oyununda yitirdim, tapanmam sen oyununda taptım ben. Sen olonsoň dünya akıl yetirdim, onun ehli şartlık pesliği bilen. Ho kayan düýbünni oturan bağın deňesinden tabytly geçdim. Yine bir gün gökden sowulup duman, şu bağın düýbünni alşyra içdim. Nirä sen meniň bilen bollun sen seretsem onky süňüm ekeniň, çalşman daş ýurdun gülleri bilen ayakta eýz goýan seniň tikeniň. Minnetdarlyk sözi sada bolarmyş. Yollarың ak olsun, uzağa gitsin, bak uqa gitsin, bir gazaplı kış. Sen oyununda yatmak, müyesser etsin. Kurbanlar edilsin toprağım deyip koşuyorsa, şu boşluğunu ben mektepte okuyakam öğrendim şu boşluğunu. Ali Paşa, doğruyum. Bir ihtiyar gördü, balkıllak neme deydi, o eserim, ölüm bir güçlü eser, onun bir yazıptır da olsa, onlar tamam doğru o kapır halka yetti ya men özüm sunuwa diskaramadım artistler restoramadım duygular bilen Ali Paşa. Käbir adam şu boşluğunu köp okuyan aydiyalar maňa. Köp bir de okuyan menem diýdim. Haçan bira toprağa bolan söýgü. Toprak watan hakyna kän şahirler ýazan. Hawa. Onu hemmesem gowy. Onu söz ýok. Teräri watan diýmek, ol toprak diýmek biziň ilkinji söýleýän zatlaryň içinde ilkinji söýleýän zatlar. Watan toprak bolmasa biz ýok. Şoň üçin watana hormat goýmak, watan. Şo men özüm şu watan temasyndan koşu bolsun ya başga bir powest bolsun, tapawdy hikaye bolsun. Şu watan temasyny bilemek çağalygymdan gowur ýani. Esasam şu taryhy zatlary. Şoňlar onuň Kurbanlaryň başga da goşgulary bar edýdi falan. Gaty olum ya yine gaýdyp geldim dogduk diyara. Yellede vay asmanyma gowuşdum. Gussa bilen bakyp sewit şanara saýasyna goşawşlap suwuşdum. Çağalygymyň gulpokluja gaýylary hewurt gözün taşlapdyrlar bir eýem. Hany nirde şo ýyllaryň ýyllary, şo ýyllary ýylap geldim ey obam. Bu yerde ahmarım ökünjümem ýok, ýöne näme üçindir bilip bilemok. Çağalyk ýyllaryň tanışlaryny jepalar çekseňem undup bolanok erteklerini seherler çiğ düşün yaşıl otlaryň aýaňa watan awy tikenni sana baş vermedik tez atlaryň. Sen ýylla gaýdýasyň dogduk diyara, onuň sade görmegünden doýaňok, çağalyňa duş geläýmek hyýalyň, emma ondan daşlaşýanyň doýaňok. Sen ulu şähere dolanýan, ýene bir ýerde dostlaryň iş aladanken çykýasyň şowkunly köçeler kiosk bildirişdikan. Onsoň ýene gussa bilen ýatlaýan, telwas edýän çiğli atyzdyr pele, şeýdip her ýyl geçmişine gatnaýan, sen şol geçmişinden daşlaşmak bile. Neme şu Normal bir pikir maýsam. Aýdany. Ýadymda bolsa, ikimiz has ısnıştıran eser 2011-nji ýylda şunkar ýadymda da ýurt spektakly men teatr studiýany guturamdan soň Türkmenistan Alparslan adyna Milli Drama Teatrynda Türkmenistan atgadan artisti mollum Hanırdy berdiş iş alyp galany şoýlum ýurt spektaklyny goýdy. Mollumdan öz saknalaşdyrmany bilçmira Kakabaýyň eseri. Ýadyma düşýärmi men çapar bolup gelýär. 11-nji ýyl maň şu 2011. Bahçe keýmir oýnýardy. Yok, Ferdari oynayalım. Ben bir zat dedim, o aktörün adını aydıp durmayın, yardımda düşür. Onu ben çekinýän.
Utaydı öňünde gigantlar, masterlar dur. Türkmenistan halk artisti ögöz gelen Türkmenistan'ın halk artisti Oraz Amani, Türkmenistan'ın halk artisti Muhammed Gürkasimov, o Türkmenistan halk artisti Şiirli Mollayev. Adyaranlar duraýlar. Ondan şeýle çapar bolup gelýär. Men dogrymaydan o adam bagazy mübarek aktör, ýa işe başlayan aktör, ol çekinýär. Şu tayarlık doğru kuliste saktım hana yankı jowlun niye gaýdyp şeydip bar sizin ketimiz geliyor. Kimaşa sapar bolup gelýän oglan çağırdınız. Men agam Halipe men näme çekinýär howdy. Menim oğlum siz näme Halipe diýdim. Ýaýdan. Ýaýdan mı howdy? Önüme men bakar dikdim. Sahna. Ýadymda şol. Ýaýdan mı howdy? Näme üçin ýaýdan ýa-da? İnternasyonal prawil näýdi? Bol kestin o Halipe. Sahna açdyňmy? Hiçsinden ýaýdan mı? Çekinmegin, diýilmi, o şeýle bolmady. Şojaga saýdan adyňyz meni şeýle ruhlandyrdy. Men üçin kiçirak tapdym onçu, ýöne men şunu hakykatdan aýtmam. Men üçin gatly uluzat. Uluzat. Bunu gene bir zat dedim. En başşoğun tayarlıkta bir artistler beri kuliste arkaydı. Orası niyet zanın yakkanlar dedi. Adın aydı oturman derdi. Zanın yakkanay inim deyitleri olama. Şeylik deydi de gitti. Şuna var size kahrama geldi. Men durdum ya. Yardım söyleme. Yadımda. Niye dedi zanın yakmadı. Zanın yakmadan soňga dörem ýa-da. Bu şu temada da burada ayıp geçeydem gayret etti. Sunupda şu yerin pida etmelimi, etmelimi gelecekte şu gitmesin hepsini edem olacağım ben. Şu gitmesin geçilen yol gitmesin atın mahtadı eri arkada bahmanterdarımız Halipe şahtık yolunu mektebi Türkmen halkına açıp verdi. Doğru değil mi olacağım? Şoň üçin men şu Halipe'nin eden işlerini koy yaşlanma da bilim. Yaşların okuçuları bilsinli vaýdan. Halipe'nin eden işleri bilsinler dip ýazýar. Şu temada da aýtyp berýär Halipe. Näme de? Ine Türkmenistan halk artisti Oraz Murat Gummadow sen gönümel mollum. Menem bile işleşdim. Menem mollum hasap edýän şonu. Atlasan gide howur çaýlasalar diýip. Käwat sapakdan boş wagtym bilen sapagna ýerýärdim. Ondan sen näme işleýän diýerdim maňa. Menem senden öwrenmäge ele. Goýsana how sen bilýän abatlar diýip menem mollum men teksidem. Käzat öwrenmeli. Hakykatdan öwren. Ýa-da mollum. Näme okudýan mollum bilen bile. Bile okudýadym. Geri okudýan ama da çymy okudýan birinji kursda. Soň beýle sapaklardan boş wagtym şoň sapagna ýerip oturýardym. Oğlum näme üçin oturýardyň? Tamam oturýardym oğlum ýadyňda. Oğlum sizden entek Oraz Murat Gummadow da bir hadyna dolu gaty sowgatly adamdy. Üçüncü stulda oturan adam. Hemmet şu bir zat bilmesen şoňa jaň edämeli. Bilýärdi şu. Jogabny aýdýar. Kirlerine gön aýdýardy. Ay şonuň bilen akma ýatdaşlar, bugün gelmek koýuyor ýaly. Şolar ýaly men diýjek bolýarym elmedam öwrenip görmeli la ha. Öwrenip görmeli. Ýanky atalow ondan ýanky Oraz atalow kursdaş bilýär. Bular hemmeti bara. Şulaň diýen zady pikiri birdi, bir de şey diýetler. Atalow pahira şey diýär, şu diýiştirnak bolup ýapyşyp ýatanda da dörejekligi belli däl ýa-di. Şunu gaty kanakat, sabr, takat gerek şu kärde diýetdi. Dogrudan şu iňe bilen goýy gazan ýa Allah. Kärme. Taşyndan ordan sözüň ýat tutup çykyp oýnaýbermeli. Ýa-ni düşünjelerim bar da, onuň zat ýok. Her harpyň üstünde, her sözüň üstünde işlenýärdi. Halipeler şeydi mi işleýärdi. Oraz Murat Gummadow da ulu adam da öýdüm gördüm ha, şu okudanna da şu diýär zady bolmasa dälir ýa-di. Ýa-di. Ren kütkak diýärdi. Şonu bilen gahar gelýär. Atalowam şeýledi. Gözler gazar diýärdi, şu diýän işi ýerine düşmese şoňa bir şeýle alady edip şoňa bir gaýgasyny diýärdiler. Ana şonu da dörejegi gumana diýärdiler da görýärmi? Şol diýiştirnak bolup ýapşaňdy. Ihlas bilen aglasaň sokur gözden ýaş çykar diýär. Hemme zada ihlas gerek. Ihlas bolmasa şu el ýüzünden, el ucundan edilen iş
uzağa gidiýän nädir? El ucundan edilen iş ulu şonu hakyky aňy, kalbyňy, zihiniňi sindirilip edilen, sünnälep edilen iş ömürlük galy. Mysal üçin şu an hemme rollun şowlu bolmagy mümkin näle. Şu an artykçalyk Türkmenistan halk artisti Baba Annanov şolar näçe filmlerde, daşarut filmlerinde de oynadılar. Emma çapkan dip tanıyanlar artykçalygyny, Baba Annanov artyk dip tanıyanlar. Beýleki keşplerini kän ýatlayan däldirler. Sebäbi şolun en şowlu bolan, şowlu çykan rollary, şol role hökmünde şolar tanadan şoň üçin halk artyk diýendir. Ya çapkan bir ýetket şol. Ana şo onun ya da ana şol rolum şowlu çykdy diýip oturup bermeler. Başga da ýene ýokary kämilliğe durmaşmaly, kämil bolmaly. Sebäbi ertir sen diňe özüň däl, ertir sen ýerinden şähertliň geçmeli. Sen şähertliňi şu ýoly gönükdirip baskanjak menerýaly, kämilleşerýaly şu derejäge ýetirjek bolmaly. Sen özüňde galsa şo zatlar. Onu sen eden işlen şowlu bolmadygy, onu özüňde goýmalar. Şu özüňdäki zatlary şähertliňe geçirjek bolmaly. Bermeli. Bolmasa ol neýim halipalar diýer da Bermeden näme bolýar? Bermeden mene Hudaýam haramaz mı kadiýa? Özüňdäki bar zady birine geçirmesen Döwlet Mähmet Şo hem kefeletip bilermi? kefeletip biler. Döwlet Mähmet Azady Magtumul atamyzyň atasy. Ne Türkmenne şu daşa ýazylan ýaly bolsun diýär. Tamam. Azady, Döwlet Mähmet Azady daşa ýazmaly, adama ýazmaly diýär. Nesilden nesile geçmeli. Bah. Adama ýazmaly. Sen sunuwatyňy mesela üçin sen men okuwçym, sen alyp götürüp sen indiki okuwçylara geçirmeli. Bermeliyam. Конечно. Estafeta. Bire geçirip gitmeli. Ol özüne Sunuwat halkynky da. Hawa halka Amanat duranlar da. inniki nesile yetirmeli, geçirmeli ahry. Inni. Haripazam kohpezek için meni sonra men näçe berenlikleri gitmesi gatnaşam ihmanlar ýöne sonra berende şu sonra jogap berjek halipa tapar sonra berenlik gelýär. Sonra sizden gowy jogap berjek bolum ýok. Men öz fikirim. Ne bilýän ony? Ay ne jogap berersiň, jogapsy goýmaýaňyz siz. Öyle. Ha, ýöne ýerlik jogap alarny umyt edýär. Toylarymyň köpçüligi çykýan syomkada ýene de zatdy bilýän men syomkada kino diýe klip maşyny filmler zatlar alp berýär toylara alp bar zatlar kilende köpüle adamlar mesela şu men bilen bir soru jogap alşaklar geldi. Indi maňa köp berilýän soru men şu wagtda çenşon jogap halkyň içinden malum. Näme üçin öňkär artistler ýok edýär? Näme üçin öňkär mesela birinji bilen tutýan aktarym kinodan aýryp dädim. Spektakllar gala spektakly. Malum sonra meni yaman kän berýärler. Ya hakykatdan şu wagtda artistler ýokmy? Ya da bar bolsa rejissörler ulanyp bilen ýokmy? Maňa şoňa jogabyny aýdyp beräýär halipa gaýry. Men okuwçymy hökmünde dedim. Taýşa diýär. Näme de? Birinjiden bu wagtky teknikalar hem gaty ösen. Adamlaň aňam ösen. O döwürde adamlar sowat tarapdan hem teknika tarapdan hem olar sehel zady ananyp bilen adamlar. Mysal üçin Amangul Mämmedowyň ýatlama diýip kitaby bar. Şonu görýän adamlaň sadadan şu wagt hem adamlary anandyrjak bolsaň bir gaty zähmet çekip gowy bir sowatdy bolmasaň adamlary anandyryp bolanok.
Sebäbi mal adamdan aňy öňküden ösün. Şonda bir ýatlamasynda şey diýe Amanul Mehmedow. Halifa. Ol zöhre tahir spektaklyna diýe tahiri yer ýaplan ýer bar sandyga. Şonda bir ýaşyl tomoşaçylaryň bir hani menem diye şu tayda görkezme berýän tahiri der ýaplan diýdim bolynýa bir ýaşyl çykdy diýer tomoşaçylaryň içinden. Şoň bir gol oýnap bar gördüp diýe. Anam tırda şol. Tırda ýa. O döwürde görýänmi bir buňa talap güýçli. Talap güýçli. Şuat mı, oat mı? Şuat talap güýçli. Sebäbi adamlar aňy ösün, sowgaty ösün, bu kompýuterler, bu görýän zatlary, internet platformalary. internetde görýän zatlary, onuň bulary sehel mehel diňe bir ýol bar. Ýekece ýol bar. Tehnika bilen näme halk sen anandyry bilmeýän. Diňe näme bilen halky özüne çekip bolýar. Diňe duygu bilen. Aktörüň diri duygusy. Şoň bilen biz indi şu wagt şonuň üstünde köp işlemeli. Bumar bir edilýän şowlar, zatlar, bir telewizorda görýän zatlarymyz, teleýaýlymlarda, bir filmlerde edilýän zatlar bar. Bu grafika bilen näme bar? Üskütüp barýar. Oğlu. Serawno yine şoňa gelmeli. Aktörüň duygusyna. Şo bolmasa bolanok. Şu duygu bilen täsir etmeli. Öňküler aýdyp durary. Bir hali iksanam artisti, başga zat gerek geldi. Bir hali bir iksanam aktör bolsa gowy. Şo diňledi bilýär. Tomaşaçy. Bizde şu wagt näme tehnika kän ünsürliýär. Tehnik zatlara. Duygudan daşlaşdyk biz. Şo duyguny getirsek, tomaşaçylar ýene şo öňkü filmler ýaly kararlar görürler. Bizde duygu azallyda esasy daşy formasyna köp ünsürliýär. Mysal üçin luboy aýdym bolsun, saz bolsun. Şu aýdymam ýürekden çykmasa bir gezek dinleýän, gowy saz ýaly, aýdymam gowy ýaly, bir kiçigerek dinleýän, şu aýdymyň duýgusy ýok bolyn, derrew ýady diýär, ikinji, üçünji. Onun için söz gowy bolmaly. Sözem gowy bolmaly, sazam gowy bolmaly. O ýerine ýetirmeli. O ýerine de ýetirmeli. Men diýjek bolýan köprek duygu goşmaly. Diňe şu wagt adamlara duygu bilen täsir edip bolýar. Şu wagt tehnika kän ünsürliýär. Biraz kanes tehnika gerek bolýar. Esasy şol öňkü mysal üçin öňkü filmlerden sözler aýdyp berenler gannamagan sözler. Ya Şükürbaş filmindäki sözleri halk Şükürhany seniň ýaragyň diýip adamlar enlik bolup. Şonu göreňmi şol ýöne gaýtalanak halk, şon aktörüň gowy edip diýenlik, onuň bir türkmeniň bir öz gepleş eheni bar, öz şiireti bar. Şu wagt aktörlerde şol zatlar ýitip barýar. Bir hil türköy günjek bolýarlarmy, aýdymçylarymyzda da bar şol. Şu zatlar aýyrmaly. Türkmen notuna edebi sözi var da, edebi dili. Şu mysal üçin köňe ýaşullar dinläp görseň ýanyndan turasyň gelen, mene baran ýerimde toýda bolsam, sadakada bolsam şu ýaşullar dinleýän, şolaň bir gepleşin, sözlemiň habary, eýesi, diňisi ýernede. Ana şo dinledi. Sözüm edil saz ýaly. Mysal üçin dugtaryň bir perdesini şeýdip beýlek perdelerini degmän şu kakap otursam. Dälir eder al. Sözüm şoňa alyp monotonly bir ehengde gitse, sözüm renk bolmaly. Her seniň şu dugtaryň perdesini oýnady şeýle sözüm şoňa alyp oýnamaly. Düşýän ýeri sözlemiň, galýan ýeri, orta ýeri. Ana onun türkmeniň öz ehengine gürlemeli. Şu wagt şo zatlar ýitip bar ýa. Şon kim etmeli gitmeli ýaly? Biz etmeli.
biz etmeli, rejissörler etmeli, artistler etmeli. Bir küçülükde bir Moğolumlar etmeli. Moğolumlar etmeli. Türkmen. Bir küçülükde orsetden bir gepleşik oluşalar, sonra şey diýdi o. Orsili yitip barya jurnalistlerim ünsüren okmağa diýdi. Bana diýdi, beýle kimlerdäki adamlarym ünsüren ok diňe diýdi, Moskwaň Orsiýanyň käbir teatrlaryna diýdi, hakyky rus diliniň äheňi diýdi, galy diýdi. Galan ýerde yitip barya diýdi. Şoňar bizde de şu wagt ýaşamyz bir hili ýeňliräk gürleýärler, aýnagyrak gürleýärler. Aslında bizim Şu gerekmi şu? gerekkä. Gerekkä. Bizim dil aslında Türkmen halkynyň özünde agraslyk bar. Şu dilimizde de agraslyk bar, agram bar. Şu agramy ýitirmejek bolmaly. Şu agram ýeňläp urasa bir kulağa ýakmaýa, kulagyny kesýär. Şimdi ben bir sonra onu düşünürdüm. Mağtım ulu söz binyadyň agzynda ýakynyň ýadyň. Hüner yok, söz bilen adyň halk içinde belli görünür diýer Matymlata. Onun söz diýilýän adam täsir gatyp üstüne mukaddes söz diýilýändir. O Tursada ýaşan biriň beýik şahyrymyz Yunus Emreň bir aýdan sözü var, goşusy var. Sözüň täsiri hakynda. Söz var, keser söwüşi. Söz var, kestirer başy. Söz var, awuly aşy, bal bilen ýağ eýlir söz diýer. Görýärmi? Şo sözüň bir tersiräk aýtsaň kelläňem kestir bilýär diýer. Bir söz bilen urşam ýatyryp bolýar diýer. Bir söz bilen naharyň aw edip bolýar, bir söz bilen bal edip bolýar diýer. Şoňa söze üns vermeli. Tembolum teatrda işleyecek bolsam, filmlerde esasy soňky döwürler şu sözlere kän ünsürler. Koçeteller köpeller. Köçeteller köp sözüne de ýa-ni biziň bir öz äheňimiz bar, o Türkmeniň guruluş äheňi bar. Şonu tutjak bolmaly. Şu agraslygyny, Türkmeniň agramlygyny sözüniň. O köp sözlere soňky döwür ýaşamyz şonu bar. Bir köne Türkmen sözlerimiz var. Ulanıştan galyp barýar-da. Galdyrmalar. Käbir ýerlerde şu sözde diýe halk düşünen ok aradym şoňa gurrun bolýar. Köňül gözgüsine ýaryň adyny diýe. Surat keşli edip çyzmaly boldum diýe. Köňül gözgüsine ýaryň adyny surat keşli edip çyzmaly boldum diýe magtym boly. Atamyz. Köňül aýnasa gözgü diýmek, aýna diýmek şonu bir ýerde neme diýersen şunu aýralır, köňül aýnasy balanlýar biri. Benim Agyr görýär. Şonu awwa şonu ýap kim düşünsin oňa diýip benim düşünmeli, düşündirmeli idim. Gözgü many boýunça da aýnadan agranmalar diýdim. Özüm owadan zylçaý diýär. Diýdim. Şoňa başardygymyzdan bize gören, işten ýerimizde gören ýerimizde diýýäs. Olun ýönümiň hemmämiz biletmeler bizim. Hemmämiz ol teatrlarda esasen biz öwretmeli. Türkmen sözüniň aýdylşyny, Türkmeniň medeniýetini, mirasyny biz görkezmeli, biz ýaýmaly, çykarmaly dünýä arenasyna. Şimdi sonra bu näme düşünerdim Halifa Mamjan? Ben bir kıyıs sormayan belli kızın filmlerde hatta düşürüyen aydımçılarla hem işleşen için artistlerin öğrenmeden bir neyse eserimde oynadım Halifa. Ne tekst oysa ayda diyen de yazıyan sonra ayda bonç sen hiç düşünmüyor o diye yaktığın halkın diler ayda o sahne olsun after yazdı bu avram sözler var. Ağır bolýar bu ato diye hiç düşünmüyor. Yeňilje adamlar sat kabul eder Allah edýär diye. Yeňil gerek. Iýmini halka düşündirmeli. Bir gün düşünmeli, kerek düşünürler. Düşündüm bu düşünen optip aýryk oturmaly. Sözlerimiz ýetýär, gaýta sözlerimiz baýlaşdyrmaly bizi. Köne bulanışdan galan sözlerimizi ýene Kahraman arkadağımızın Döwlet Kuşu romanına kanıtını da şu şeyle köne sözler ulanıp durur.
Gaty şey bir öden bir owadan gulaňa da ýakamly gelýär. Ana görýärmi şol atlar öwrenmeli, okamaly köprek. Näme biz Magtumuly atamyzyň goşuklaryny düşünmek kyn ahyry. Ýöne şonu sözlükleň üstü bilen täbäbi arap pars sözlerim bar onuň içinde. Şonu hakyky köne türkü sözlerim bar, türkmen sözleri öwrenmeli, bilmeli biz. Bilmesek bolmaýar. Ol sebäbi dil ýoýulsa gowda söz dil ýetse millet gitýär. Dilimiz saklamaly biz. Dilin bolmasa millet gitýär. Ne haripa bir gowlatlar aýtdyňyz da gepleşdiňizde tapmalyca gepleşdiňiz media gowlatlar aýtdyňyz tuğeleme gelecekke bir ýaşlarym şu wagtky ýaşlarym soňky ýetişjek ýaşlarym halipam şu beren zatlaryndan aýdan zatlaryndan ýerlikde ilhamlanarlar diýip pikir edýär. İyi bir derler bir kısa boşu okap versen neyle okar halipa. Hadi çok verin şu tayda. Yok şu tayda. Şu kameranın alkayını bir neçesini dinleyicilerine ayrıca bir topar yetiştiren şahitlerine okulçularına karar şu der. Konuşmanın neyini kalkan ne? Neyme Magtumul atamyzy agladyk. Allah. Netibe çekip Magtumul atamyzyň keşfini öğretmek meýser etdi. Bir däl, iki däl, bir näçe gerek. Onu neme diýerdi? Halipalamam diýerdi, kakam pahiram diýerdi. Şu Magtumuly kitaby ýan kitabymyz bolsun diýip. Başga kitaplarym okaberin ýöne Magtumulyň ýanyndan aýyrmaň diýipdi. Onu bizim şu başardygymyzdan şu öwrenip şu atam non doğrudan ol özüm külünden değerli Magtumul atamyz hakynda bütün dünýäň şahirleri, ýazgylary, alimleri aýdan sözlerini eşitende de Magtumulyň beýik akyllardygy, beýik şahirdygy suud edilýärdi. Kabardin-Balkar şahiri Kaysym Kulüf bizde diýe en belentlikler, beýik zatlar Elbrus dağına deňelýär diýe. Bah. Onun Kavkazyň beýik dağı da. Onun Magtumul Pragy dünýä poeziýasynyň Elbrusdur diýe. Bah. Şoňaly dünýä poeziýasynyň ýokarsydygy da. Şoňaly başga da kän İngiliz kompozitorlarym aýdan sözleri var, ýazyjylaryň aýdan sözleri var. Magtumul hakynda arkadamyň aýdan gatken sözleri, gow aýdan sözleri var. Şolarym hasam alham berýär-de hasam okamaga, öğretmäge. Hemdem bolup içgin sormaýan ne bilsin bir görüp gitse daşymdan. Kamil bolup jan gulagyny germeýän aňa bilmez hiç bir işi daşymdan. Aňa bilmez ahirden terzemen köp işlere goşulmadym herzemen takdirime 70 ýoly arzamen ýagşyaman her ne gelse başymdan. Ey hakaret bilen bakan bizlere mecaz olup münkür olmaz sözleri halal lukma ýagtylyk bir gözleri tutulluğun bilen nanır aşından. Arpananı besir tapsan damaga, ömür bağısına düşmek tamaga, kömül turar hudir suy semaga, el ursanda ravaş tapman işinden. Magtumuly çekip düşman qaharın, pişem yutmoktur yaman zeherin. Ötürüp men yigitliğin baharın, otulmak yok qaralığın kışından. Halipa tawar. Pelek senin bu edekli gerdanın bizin sari öwrülmez mi gelmez mi? Läşin yere sallın nice merdanın zemin ansab eylemez mi? Dolmaz mı?
Dünýe senin bu gezekli gerdişin kazılganın karmız bolupdyr diýişin, geçi gurt dostlugyny meňzär edişin, gamly şad olmazmy, ağlan gülmezmi? Pelek ananmazlar her näçe söýseň, göwräň götürüp ganatyň ýaýsaň, ölüm zulmün adam boynuny goýsaň, gorkusundan saralmazmy, solmazmy? Yumruksuz yüder sen, yüpsüz asar sen, oroksuz oror sen, tıyıksız keser sen, el ayaksız bir bewepa yeser sen, yıkan basar durur, gaýdyp kalmazmy? Magtym guly, her seherden sabadan, halyga alma, bunu alaşdan dogadan, but parazlar, buttan alsa muradın, hajatyny hakdan dilen almazmy? Halipajan, ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun. Bu goşgudan soň sonra o martyk maçlarym kalýan. Halipajan, ömrüň uzak bolsun. Şu gepleşdiler aýda gelýän atlamam. Ýene-ki gepleşiklerde aýdy berersiz. Nefit bolsa. Neme az bolsun, uz bolsun ýa-da. Joň üçin çağırdyňyz, sag bolun. Bizim şu öz watanymyz üçin, halkymyz üçin, bizim aslında da kärimiz, bizde plan ýerde teatrda işliýäs diýilmi ýa? Gulluk edýäs. Wasypçylar da. Wasypçylar biz gulluk edýäs halkymyza, watanymyza, gahrman arkadağımyza, arkadağly serdarymyza. Sebäbi diýende dörejülük işgärler üçin, sungat işgärler üçin ähli mümkinçilikler döredildi. Arasy agzy bir parahat ýurdumyz bar. Haçanna parahatlyk bolan ýurtda toy bayramlarym köp bolýan. Bizim ýurdumyz parahat. Onam gahrman arkadağymyzyň, arkadaýly gahrman serdarymyzyň saýasynda biz şuňaly eşetli günlerde ýaşaýas, gowy parahat ýurtda ýaşaýas. Yurdumuzu wasp edip, halkymyzy wasp edip, watanymyzy, toprağymyzy wasp edip, biz eserler döredi vermeli. Şoň bilen biz ýaşaýas, şu biziň iýmitimiz. Biz haçan halka, watana gowy işler edip gulluk edende özüňden razy bolýan, iýlem senden razy bolýar. Onam ýöne bir gulluk etmek dälle, çynyň bilen ak ýüregiň bilen, şonu çynyň bilen ak ýüregiň bilen, ihlas bilen edilen iş halkyň ýüregine barýar. Onam diňe bir biz özümizle geljek nesilede, bir taliplanmada da, ýaşlara da geçirmeli. Özümizdäki bolan öz halipalardan öwrenen zadymyzy öz tecrübemizden üstüne koşup gelecek nesile, inniki nesile devamat bolur ýaly geçirmeli. Şoň ýaly gepleşiňizde çağıraňyz üçin sag bolun. Gurrun döşlük edildi, gowy soraglar berdiňiz, başardygymdan menem jogap berdim. Sag bolmaly. Boşluk boldy, aýdym aýdyldy. Näme? Esasy näde öňümizde Garaşdyrlyk bayramymyz, mukaddes, şanly garaşdyrlyk bayramymyz bütün halkymyzy, iýlimi, gahrman arkadaýymyz, arkadaýly gahrman serdarymyzy şu beýik bayram bilen tüýsüregimden gutlaýan, ýene-ki ýyllara saglyk bilen, agzybirlik bilen Allahyň özi ýetirsin. Ýurdumyz parahat bolsun. Ýene-ki gepleşiklerde de görüşmek müýesser etsin. İnşallah. Halipajan sag bolsun. Biz bu şu gepleşigi şanly garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk münasibetli men YouTube kanalymda ýakrlan tamaşaçylar görüp biler. Halipajan gepleşigi ýürüýdi. Şu gepleşiň ýakyndan himayetkär ýakyn ýol kampaniýasynyň
Şayda telefon numaralar bardır. Qatar qaýyn öz masalaňyz bilen ýüz tutup bilýäňiz gerek haritleri bolmuşan. Sözümiň soňunda ýene bir gerek bitseler tawwarsyna aýdan öz guwanç Allahna zat toparmaň adamdan şeýlede ýakyn ýol kompaniýamyzyň adamdan köp tawwarsyna aýdan. Türkmen Döwlet Medeni Institutyna halifa mallum da bir näçeler kadrlar ýetişdirip gelýän özmeden sizin ýeriňizde hawalymallyk bilim allyk canıma sağ olsun, göreceğimiz qowu olsun, iyi olacağımız avat olsun. Hemmemizdeki bile var. Türkmen halkımızınki. Hemmemizdeki. Sağ olun, canım sağ olsun. Sağ olun. Yine, ehram vatandaşlar, ediydiler, geçilen yolun tədə sani, 37. sani, Ustad Halifamız, Türkmenistan'ın halk artisti, Muhammed Gül Kasımov bilen, elbette şanlı qaraşdırlığımızın 34 yıllık toyuna münasip etli yazdık mehribanlar, elbette gepleşip barada qıdıqlanayan soruğluğumuz var orada aşağından yazın, inniki sanına Haysi Halifa'nın, Haysi Mihman çağırmalarını onu siz ne tak etseniz sizin yazan komentaryanın esasında da şu mihmanı, şu ustada, şu halifa men yürüyüp telefon arkalı olması özüm var yani öyle hükman surata çağıryan. Elbette şu gepleşke yakından yardım berýän Ýakyn ýol kampaniýasyna da köp sag bolsun aýdýan. Allah şu kampaniýanyň agzy ilişkiler zanlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Şu oğudun dünýäni sowgat eden, edil arkadağımda, gahryman serdarymda köp sag bolsun aýdýan. Şeýle de şanly garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk toýu bilen tüýsüregden mutlaýan. Mehriban vatandaşlar, edildiler. Siz ilmidama yazıp durun, qowlatlar, öz pikirinizi yazın, halifalar barada. Men sizi qowwarýan, siz men ýigrenme.